Gepleyer Azatlyk radiosi. Habarlar günnäligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanly daýhanlar, hasanyň ahally, lewaply we marly gallaçylar 6-njy ýylyna gallar ogna başladylar. Balkanly we daşogly gallaçylaryň bolsa bu işe 13-nji ýylyna başlamagyna garaşylýar. Türkmenistany ekis we hasyl ýygnamak seneleri prezident tarapyndan kesgitlenilýär. Kärin alan yerlerine döwletiň kesgitlen ekinini ekýän daýhanlar owa-hojuluk önümleriniň döwlet tarapyndan bellenlen satyn alyş narhlarynyň tas üýtgüsiz galmagyndan şikaýet edýärler. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä bu ýyl 760 000 hektar ýere gowy hasyl berýän buğday sortlary ekildi. Döwlet eýetçiliginiň häkimetdiwat öňki ýyllarda bolşýaly bu ýylym gallar ogna hemme taraplaryň taýýarlyk görülendigini, daýhanlaryň owa-hojulugynda geçirilýän giňerimli özgertmeler, owa-hojuluk ekinlerinden ýokary hasyl almak üçin döredilýän şertler üçin prezidente sagol aýdýanlyklaryny habar berýär. Resmi maglumaty görä, harmana tawsyrylýan buğdaýyň hili Türkmen döwlet standartlary döwlet gullugynyň hünärmenleri tarapyndan kesgitlenir. Daýhanwanyň bölümleri bolsa gallaçylar bilen öz wagtyny hasaplaşyp geçirer. Şeýle de gallaçylara giýje günnüýüň dowamyna tehnik hyzmat ediljekdigini ýytalýar. Şu aralykda Azatlyk radiosyna gallar ogna gatnaşýan kombaynlaryň sürüjülerinden öz hasaplaryna kombayna dakmak üçin video kamera almaklarynyň talap edilýäni barada maglumat gowuşdy. Bu video kameranyň näme üçin gerektigi aýdyň bolmany galýar. Daýhanlara yer üçin iň minimal tölew bellenildi. Olar salgyt tölemekden dol azat edilýär. Tohum, mineral dökünler, su, ekinleri goraýjy serişdeler bilen yeňillikli şertlerde üpjün edilýär diýip gallar barada habarda edilýär. Emma yerli finçiler şol sany adatlygyň çeşmeleri bu ýylyň gurok gelendigini, üstesine buğday ekilen meýdanlaryň ýaplardan hem ýeterlik suwarylmagyny, netijede ahal hem de Balkan vilayetleriniň galla meýdanlaryny göweren buğdaýyň boýuny alyp bilmän göýdük galanlygyny habar berýärler. Şunun bilen baglykda ýazdy Amanmurat Bugaýewiň maglumatyna görä Balkanly we ahally daýhanlaryň bir topary bu ýyl galla hasylyny ýygnap girde jalmakdan geçen bergili çykmakdan alada galýarlar. Geçen ýyllaryň tejribesinden çen tutuldy Türkmen daýhanlary mundan öňem ýylyň gurok gelmegi, su, dökün ýetmezçiligi, tehnikanyň wagtyna berilmezligi sebäpli planly bolman döwlet öňünde bergili bolup çykýardylar. Şeýle bolany olar azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmaklaryna görä bergilerini bermeýänlikler üçin jenaýet jogapkärçiligine çekilmek, emlaklar konfiskasiýa edilmek howpy bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Türkmenistanyň tejribeli owa-hojuluk spesialistleri şol sany ykdysaçy Sapar Klymow Türkmenistanyň 12 million hektara çenli ekin ekip boljak meýdanyň bardygyny, şonuň diňe 1,5 million hektaryna daýhançylyk edilýändigini, ýeriň hususy eçilge berilmeýändigini we bu ýagdaýyň garyplygyň saklanyp galmagyna getirýändigini aýdýarlar. Bizde yerimken, suwumken 12 million hektar ýöne suw getir çöp goýup duran yer bar. 1,5 million hektarda da şu wagt daýhançylyk edilýär. Näme ol sen bol yeri haçan ulanjak? Deme halkam geday. Türkmenistanda bu ýyl geçen ýyllaky 1 million 600 000 tonna buğday hasylyny almak planlaşdyrylýar. Bellemeli ýer 2017-nji ýylda buğday plany dolman galdygy, munyň üçin resmiýleriň bir näçesine käýinç berilse, beýleki ýerleri wezipesinden boşadyrly. Türkmenistan 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri azyk garaşsyzlygyny gazanmak siýasatyny ýöredýär. Emma ilat daşary ýurtlardan import edilen azyk önümlerine, una we hatda gök bakça we miýe önümlerine hem garaşly bolmagyna galýar. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üpjün etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşoğlu welaýatyny etiň bahasy gymmatlady. Daşoğlu etiň 1 kilogramynyň bahasy 30 manada, süňsüz çylky et 45 manada çykdy. Odalar welaýatyň çägini etiň kilogramynyň bahasy 20 manada durýardy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde aglanmadygyny soraýan Azatlygyň welaýatdaky habarçysy bu barada 7-nji iýuny maglumat berdi. Göýüş tatýan telekeçilerin köpüsi dükanlaryny yapdylar.
et 30 manat, jylky et 45 manat. Öňler Daşowuzdan Ahal we Mary vilayatlaryna et üçin öküz gölü geçi we goýun alyp gidilýärdi. Inni tersine olar Daşowuza getirip satyp başladylar diýip Daşowuzlu Çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä vilayatyň çägine et satýan gassaplara organ işgärleri basyş edip etin kilogramynyň bahasyny 20 manatdan sattyrmagy synanşýar. Munun netijesinde vilayatyň bazarlaryna et satýan dukanlaryň köpüsi ýapyldy diýip Çeşme regionuň durly etraplaryna gurrundaş bolan onlarça ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Gassaplar çet yerlerde mal öldürüp satýarlar. Dogrusy et satyn almak edil narkotik serişde satyn alýan ýaly kynlaşdy. Onu tanış üstü bilen almaly diýen ýaly. Gassaplar eti näçe manada we kimden alanyny aýtmazlyk şerti bilen satýarlar diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de ol yerli etiň bahasynyň galmagynyň mümkin bolan türlü sebäplerini çaklap, vilayatda daşary ýurtlardan getirilýän eti, şol sany towuk fermalaryna öndürilýän eti islegiň azlygynyň, galy bersede mal ýymynyň aşa gymmatlamagynyň bahalaryň galmagyna getiren bolmagynyň ahmaldygyny ýaňdytdy. Türkmen terekeçilerine Daşowuz Haryazm gümrük nokodundan Özbegistana mal etini geçirmäge ruhsat berilmeginiň hem soňky ýagdaýlara sebäp bolýan bolmagy mümkin diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Kıyınçıların bellemegine göre Türkmenistan'da iqtisadi kıyınçılıklar dowam edýär. Halkara ekspertler ýurtda ýyllyk inflasiýanyň aşa galanlygyny aýdýarlar. John Hopkins Universitetiniň professory we kıyınçylykly valyutalar proyektiniň ýol başçysy Professor Steve Hank Türkmen manadynyň hümmetsizlenmeginiň ýyllyk görkezüjüsini çap etdi. Onuň Türkmenistan barada maglumat çap edýän dürli garaşly çeşmeleriň şeýle-de Birleşen Ştatlaryň statistika baradaky edarasynyň maglumatlaryna salgylanyp taýýarlan sanlaryna Türkmenistanda ýyllyk inflasiýanyň derejesi 294 götürme barıp ýetdi. Häzirki wagtda Türkmenistan ýokary galan inflasiýanyň derejesi boýunça dünýäde 2-nji ýerde durýar. Inne ol hiperinflasiýanyň bosogasyny bugünkü günde Türkmenistanyň ýyllyk inflasiýasynyň derejesi 294 götürme barıp ýetdi diýip professor ýazýar. Halkara Valyuta Fondunyň ýakyn günüňor we Merkezi Aziýa bölüminiň müdiriniň ornmasary Yuha Kakkonen goloýda Reuters habar agentligi bilen gurrundaşlykda Türkmenistan ýa manady devalwasiýa etmeli ýa-da döwlet çykdyjylaryny azaltmaly diýip ýurtda dowam edýän ykdysady ýagdaýlar dogrusyna çykyş etdi. Bütün Dünya Bankynyň maglumatlaryna görä 2019-2020 ýyllarda Türkmen ykdysadyýetiniň ötüşi 6,13% çenli ýokarlanor. Adatça halkara guramaları çap edýän statistika sanlaryna Türkmenistanyň ýaýradýan resmi görkezüjilerine salgılanýar. Bu aralykda Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky bahasynyň üýtgemegi dowam edýär. 4-nji ýulda Daşowuzda 1 dollaryň bahasy 29 manada galan bolsa, Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň habar bermegine görä, şol gün paýtagtda 1 dollar 24 manat 50-80 teňe aralygyna satyn alynıp, onu ortaça 26,5 manada satdylar. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky habarçysy şu gün ýagny 7-nji ýulda Daşowuzyň gara bazarına 1 dollaryň 24 manatdan satylýanyny habar berdi. Onuň sözlerine görä dollar aňsat tapdyrmaýar. Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy şu günüň dowamyny Aşgabatda 1 dollaryň 20-21 manatdan satyn alynýanyny, ýöne satyn almak üçin onuň aňsat tapdyrmaýanyny habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen goşununaky çağırış boýunça gullukdan ýer boşamak üçin para bermeli. Türkmenistanyň çägindäki dürli harby birikmelerde serkerdiler 2 ýyllyk çağırış boýunça harby gullugy tamamlanan eskerleriň enatalaryndan oğullaryny gullukdan ýer boşatmak üçin 2-3 miň manat möçberini para soraýarlar. Bu barada Azatlygyň Türkmenistanaky Çeşmesi habar berýär. Galy bersede Çeşme gullukdan boşadylýan eskerleriň egin eşik bilen üpçün edilmeýändigini, döwlet watany 2 ýyllap gulluk eden raýatyny öýüne öz howsarlarynyň izinden elten eşigine iýberýändigini habar berdi. Ol ýetiren maglumatyny öňe sürilýän tejribeleri başdan geçirýändigini aýdýan ýene atalaryň sözlerine salgylanyp, afetçerlere para beren raýatlaryň çağılary 15-nji aprelden öň boşadylar. Para bermäge ýagdaýy bolmadyk eskerler henizem gulluk edýär. Olaryň şu aýyň 25-30 aralygyna gelmegine garaşlýar diýdi. Türkmenistanyň prezidenti çağırış boýunça harby gullugy geçýän gullukçylary harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırylış hakyna fermany
19 martda gol çökdi. Adatça çağırış boyunça harby gullugy geçýän eskerleriň arasynda her ýyl prezidentiň fermanyna sabarsızlyk bilen garaşylýar we onuň çykan gününi gullukdan boşamaly eskerler harby birikmelerde bayramçylyk howasyna geçirýärler. Däp bolşýaly fermanyň çykan gününden başlap gullukdan boşamaly harbylar çöregini ýaş eskerler bilen paýlaşyp günlerini sanap başlaýarlar. Ýönen ha ýurtdan gelip gowuşýan soňky habarda giň ýaýran korrupsiýa hadisasynyň eskerleriň goşundan boşadyrmak çäresine de baryp ýetenligi habar berilýär. Galy berse-de türkmen goşunundaky nowsanlyklar we kemçilikler barada Azatlyk radiosyna wagtly dürli maglumatlar peýda bolup durýar. Meselen maýyň aýagyna Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň terbiýeçilik işleri boýunça müdürligi tarapyndan taýýarlanan we aýdylýan video gelip gowuşdy. Onu harby birikmelerde eskerleriň arasynda höküm sürýän dedafşina, ýagny agylyk edehediniň henizem dowam edýänligine, munyň netijesinde eskerleriň manysyz kösenýänligine, hatta olaryň käbirleriniň kämahal birikmelerdäki biýdüdügünçülükler derarly el aýagyny çapdyrýanyna şaýat bolmak mümkin. Bu barada awzalýan videoda giňişleýin gurrun edilýär. Azatlygyň çeşmeti 7-nji ýylyny beren maglumatyny harby gulluk boýunça raýatlaryň sezewar bolýan kynçylyklarynyň eýem harby komissariýatda başlanýanlygyny gurrun berip şeýlediydi. Eskerleriň kynçylygy wayankamada çağırlyp başlanan döwründe başlanýar. Eger sorulan parany bermeseler hatda keselen bolsa gullugy alýarlar. Häkimiýetler hatda ýokunç inçe kesel ýa-da hepatit keselli oglanlary gullugy alan soň armiýa baran beýleki eskerlere kesel ýokoşýar we ýüzlerçe esker ömürlük maýyp bolup ýygyna dolanýar. Geçen 6 aýyň dowamyna Saragy terhedinden 100 gola esker invalid bolup ýygyna dolandy. Olary hepatit ýokoşupdyr diýip çeşme gurrun berdi. Bu öňe sürilýän gurrunlary Azatlyk radiosyny degişli häkimiýetlere tasdiklatdyrmak ýa-da inkar etdirtmek başartmaýar. Ýöne türkmen goşunynyň häzirki ýagdaýy barada peýda bolýan maglumatlarda harby birikmeleriň üpçünçilik bölümleriniň işiniň yaramazlaşýanlygy, eskerleriň ýymy tüpçünçiligine de bärden gaýtmalary ýol berilýänligi öňe sürilýär. Soňky bir ýylyň dowamynda ogullarny goşun gullugyna uradan ýene atalar eskerleriň azyk bilen üpçünçiliginiň görnetýän yaramazlaşýanlygyny habar berýärler. Çağam horlanmasyn diýip götürüp bilen ýymitlerimi götürüp ýurduň o çetinine gulluk edýän oglumyň ýzynyň gatnamaga mejbur bolýaryn diýip öz adynyň efirde tutulmazlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy geçen ýylyň noýabryna Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Geçen ýylyň noýabr aýyna edilen bu gurruny Türkmenistanyň çeşmäniň 7-nji iýulyna iweren maglumaty hem tasdiklaýan ýaly. Ol harby gullugy geçýän eskerler ofitserleriniň el telefonlaryny ýene atalarynyň kömegi bilen pul geçirdip onu nagtlaşdyrýarlar. Şeýdibem çörek puly edinýärler diýip sözüni jemledi. Belleşimiz ýaly bu gurrunlary degişli häkimiýetlere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek azatlygy başartmaýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anna Urban. 2016-njy ýylyň aýagyna we 2017-nji ýylyň başyna 5-nji Azia oýunlaryna görülýän taýýarlygyň çägini Aşgabatda içi sowadyjylyk we ýyladyjyly awtobus duralgylary gurulanyny adamlar çyndan begenipdiler. Emma ol duralgylaryň hödýerini diňe howpsuzlyk işgärler görýär diýip Azatlygyň türkmen paýtagtyndaky çeşmeler habar berýär. Türkmen telewizionyasy 6-njy ýylyna Aşgabatda howanyň gylgynyň 42 gradusy ýetýänligini habar berdi. Emma yerli ýaşaýjylar howanyň temperaturasynyň kölegede 45 gradusdan hem geçenligini aýdýarlar. Bu hil ıssy howada ýolagçylar köplenç eger bolsa duralgylaryň golaýyndaky baglaryň saýasyna çekilýärler. Ýöne hemme duralganyň ýanyna saýal bag hem tapylyp durmaýar. Bu ýagdaýda şäher ýaşaýjylar üçin gurulan we içi sowadyjyly duralgylar diňe garrylaryň ýarawsuz ýa ýaş şagaly ýolagçylaryň däl, her kimiň de gözüne degjek. Emma olar gulply dur diýip Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan 65 ýaşly Aşgabatly aýtdy. Aşgabatdaky awtobus duralgylarynyň köpüsi döwrewap däl. Olaryň arasynda hatda 20-30 ýyl mundan gurulan we şol durkunna galan köne duralgylar hem az dälip Aşgabatlylar gurrun berýär. Emma şäher merkezinde hususan protokol köçeleri diýilýänlerde gurulan awtobus duralgylary daşyndan ören kaşan görnýär. Bu deskalar esasan 3 bölümden durýar.
Olaryň birinji bölegi duralganyň öňündäki 10 adamlyk oturguşly ýerden ibarat. Soňra duralgada biri-biriniň içinden geçilýän hersi 10 adamlyk içinde oturguç goýulan iki otog bar. Olaryň birinjisinde ýagyş ýagmyrya ýel bolan wagtynda 15 adama çenli giyirip bilýär. Emma aýna gapynyň aňyrtyndaky sowadyjyly otog welin ýagyş ýagmyrly güýdede. Garly gystada, häzirki jowdar ysda hem ýolagçylar üçin açylmaýar diýip adatlygyň biri-birinden garaşsyz bir näçe çeşmesi habar berdi. Şol wagtda dol kondisionerli duralgalaryň giýjelerini köçedäki tertip tügüne gödekçilik edýän howpsuzlyk işgärler üçin açylýanlygyny, günnüýlerini jowdarlykda kösenýän ýöneki ýaraýatlardan tapawutlykda olaryň giýjäniň salkynyna hem sowadyjyly jaýda diňjalýanlygyny görüň berdi. Aşgabat şäheriniň protokol köçeleri giýjelerini 20-30 ýaş aralygyndaky ýaş ýigitler tarapyndan goralýar. Ellerindäki radio telefonuna biri-biri bilen edýän görüňler 25-30 metr aralykdan hem eşdilip duran soň olaryň ýöri togullyklaryň işgärdigini hemmeler bilýär diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Raýat eşiginde protokol köçelerini goraýan ýigitler adatça agşam saat 20:30-23-den soň işe çykýarlar we giýje ýarymdan geçýänçä köçäniň uğruna bolup soňundan 1 saat 6:30 çenli iç kondisionerli we ýyladyjyly otoglarda diňjalýarlar. Soň bu otoglar ýene uzaklygyň gulply durýar diýip bu maglumaty adatlygyň başga bir çeşmesi hem tasdik etdi. Şeýle dol bu otoglaryň ýöneki adamlar üçin diňe ysy tomys we sowuk kış aýlaryna däl ýylyň 4 faslyna hem ýapyk durýanlygyny sözüne goşdy. Aşgabatlylaryň köpüsi şol taýyna ýazy Amanmurat Bugaýew kondisionerli duralgalaryň başda ýolagçylara niýetlenip gurulanyny, emma olaryň inni başga adamlaryň meýdanyna iş aýyna öwrülip barýanlygyny geň galýanlyklaryny aýdýarlar. Aşgabatdaky duralgalaryň ýagdaýy barada adatlyk bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň salkyn duralgalaryň gaplarynyň açylmagyndan başga şäher häkimetlerinden ýene bir islegleri bar. Olar ysgowada duralgalaryň gapdalyny boş duran gazet dukanlaryna ýolagçylara suw satylmagyny hem arzu edýärler. Adat radiosynyň adathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin döwlet tarapyndan dolandyrılan ýyllyk soraw-jogap sessiýasyny geçirýär we ýurdun çar künjegininden gönül liniýalar arkaly berilýän sorawlara ençeme sagatlap jogap berýär. 7-nji iýunda başlanan gönül liniýa ýaýlymy Putin garşydaşlar tarapyndan galplaşdyryldy diýilýän we halkara synçylarynyň halka hakyky saýlaw üçin mümkinçiligini döredilmändigini aýdýan saýlawda ýeňiş gazanyp 4-nji gezek 6 ýyl möhlet bilen täzeden prezidentligi kasam edeninden bir aý soň geçirilýär. Putin sessiýasyna ykdysadyetde optimistik kartinany suratlandyrmak bilen başlap, ykdysadyetde 2 ýyl dowam eden ýygy gaýdyşdan soň biz dogry uğra tarap hereket edýäris ýöne henidem epesli problemalar bar diýdi. Putin täze prezidentlik möhletinde amala aşyrmagy planlaşdyrýan tutumly ykdysady maksatlarynyň arkasyndaky käbir detallary düşnükli aýtmaga synanyşyp, umumy içerki önümiň ösüşiniň, çykdyjylaryň has akylly paýhasly amala aşyrylmagynyň we salgydyň has netijeli salınmagynyň orsiýete badalga bermegini umyt edýändigini belledi. Biz durnukly ykdysady ösüşiň trajektoriýasynda. Hawa, bu aram çäkli ösüş. Ýöne ol aşaklamaýar diýip Putin aýtdy. Orsiýetiň Merkezi Banky 2018-nji ýylda ýurtda ösüşiň 1,5%-den 2%-e çenli boljakdygyny çaklaýar. Şeýlede Putin soraw-jogap sessiýasynda ýurdun ministrler kabinetinde ul üýtgetmeleri geçirmekden saklanmagy baradaky kararyny goramaga synanyşyp, hökümeti arasalamak gymmatly wagty ýitirmek bolardy diýdi we onuň häzirki düzümini optimal diýip häsiýetlendirdi. Tanqidçiler Putiniň bu kararynyň ýurtda ykdysady reformalary amala aşyrmagy ujypsyz mümkinçilik berjekdigini aýdýarlar. Ýurtda benziniň bahasynyň gymmatlamagy barada alada bildirip, özüniň ýüklonundan jaň eden sürüjiniň sorawuna Putin ýagdaýyň kabul ederliksiz bolandygyny aýtdy. Soňra dol orsiýetlileri gymmatlamalary çäklendirmek üçin hökümetiň ähli çäreleri görýändigini
ınandırmak maksady bilen efiri öz ofislerinde oturan ýurdun energetika ministri Aleksandr Novak we premier ministriň ornwasary Dmitri Kozak getirdi. Putin öňem bir näçe gedek edişýaly Birleşen Ştatlar we beýleki günwatar ýurtlaryny Orsiýety ýyda çekmäge synanşmakda aýplady. Ol günwatar döwletleriniň Orsiýetyň Ukraina goşulşmagy we beýleki meseleler babatynda sanksiýalary girizmegine bu ýurtlaryň Orsiýetyň güýçli ösmegi babatyndaky egoistik aladalarynyň sebäp bolandygyny öňe sürdi. Şeýle-de Orsiýetyň prezidenti günwatar ýurtlarynyň Orsiýety özlerine howp we bäsleş ýaly görýändigini aýdyp, sanksiýalaryň we tanqidlaryň öz ýurduny çäklendirmäge gönükdirilendigini hem bellidi. Men her bir döwletiň öz bähwitleriniň şol sanda ykdysady bähwitleriniň bardygyny düşünýärin. Ýöne olar egoistik ýol bilen üpçün edilmeli däldir. Orsiýet hem ykdysady hem de goranmak taýdan öz bähwitlerini goramagy görüňsiz dowam etdirer. Biz partnýorlarymyz bize garşy girdilen çäreleriň peýdasyz we netijesizdigini düşünýänçe öz bähwitlerimizi goramagy dowam etdireriz diýip Putin aýtdy. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda vice-prezident general dostuň ogly Batyr dostuň üstüne ýaragly hüjum boldy. Hüjum Mazar Şıbırgan Şaýoğlunyň ogurunda amala aşyryldy. Ýaragly hüjumyň amala aşyrylandygyny Batyr dostumyň özü hem tasdiklady. Ýöne terror hüjumynda özüne we jan penalaryna ziýan ýetmändigini bildirip Batyr dostum şeýlediydi. Bizani zıtları bizge milyon dolarlarını koygan, nohamli, nomart yollardan hem istifoda kıladılar. Bunu hem bilip öldürüp biz. Bize karşılık için milyonla pul sarf edilýär. Demirgazyk Awganystanda dartgyllyk döretýärler. Düşmanlar namert yollar arkaly hem bize hüjum edýär. Bu şun planlaryň haýsy tarapdan gurnalýandygyny biz bilýäris. Biziň menip gelýän ulak kerwenimiziň üstüne çekiç atlarda düşman hüjum etdi. Biziň güýçlerimize hüjumda ziýan ýetmedi. Hüjumçylardan ikisi öldü. Bu konan hüjumçylar kaçmaga mejbur boldy diýip Batyr dostum aýtdy. Bize kelgençe Çakkuş tomoniga bolgan bir kamyonda kim bolady? İkitasi jonyny goldan berdi, ama Hudaga şükür bir tane bize şeýden bermedi, zahmy hem bolmady. Vice-prezident general dostum Türkiýede ýaşaýar. Onun Cumhuriyet Milli Atly partiýasyna da Batyr dostum ýolbaşçylyk edýär. Awganystanda parlament hem etrap geňeşlikleriniň saýlawlaryny geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Belli bolşaýaly parlament saýlawlaryna vice-prezident general dostumyň bir ogly we gyzy hem öz kandidaturasyny hödürleýär. Ses vermäge hukuky bolanlaryň saýlawlara gatnaşmalygyny Batyr dostum nagtady. Her bir sesiň ähmiýetiniň uludygyny hem ol belläp geçdi. Biz hem raýybyzy nomusubuz bilip ki, şunga boýa soýup çyksak, milletimizni şu kambagallyklardan istifoda kılıp başka taraflarga kaşalap bolup ketmesin. Sesimizi, namusymyz bilmelidir. Oňa iýe çykmalydyr. Ýoksulluk sebäpli käbir kowmlarymyz sesini pula satmak isleýärmiş. Şeýle ýagdaýlardan biziň garşydaşlarymyz peýdalanar. Bu işlere fursat berilmelidir. İl ýaşullarymyz şu mesele bilen bagly halka düşündiriş bersin diýip Batyr dostum aýtdy. Jowzjan vilayatynyň 10 etrafy bar. 8 etrafynda türkmenler goçun bolup ýaşaýar. Parlament saýlawlaryna türkmen wekillerinden hem ençemesi öz kandidaturasyny hödürleýär. Häzirki şertlerde saýlawlaryň açyk aýdyn geçiriljekdigine synçylar şüpheli garaýar. Jowzjan vilayatynyň hem obalaryna jeňçiler ýeçilik edýär. Saýlawlaryň geçirilmegine jeňçiler garşylyk bildirýär. Parlament saýlawlaryna öz kandidaturasyny hödürleýänlere jeňçiler haýbat atypdyr. Saýlawlara gatnaşmalyk üçin jeňçiler halka da öňünden duýduruş beripdir. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.